Gepleyer Azatlyk Radiosu, eferde maksat Ataev bilen habarlar gündeligi. Ozal Türkmen bölüginiň guruluşynyň tamamlanan gaýdylan top üçin Türkmenistan Saudi Arabistanynyň turup aldy. Saudi Arabistany Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň Türkmen bölüginiň guruluşy üçin Türkmenistana 35371 metrlik polat turbalaryny uğradýar. Döwlet medeniýetyne görä bu turbalar Saud ösüş gaznasynyň topy niýetläp Türkmenistana bölüp beren 40 milyon dollaryna satyn alınıpdyr. Iki tapgyrda uğradyljak turbalaryň häzirki wagtda 6774 metrlik bölümi deňiz ýollarynyň üstü bilen Türkmenmaşy halkara portuna gelip gowuşupdyr. 19-njy noýabrda Türkmenistanyň döwlet telewizionynyň watan habarlar gepleşiginde bu barada giňişleýin video reportaj efire verildi. Topyň guruluşy üçin Saudi Arabistanynyň Türkmenistana geçirji turbalary iýerilýär. Ýöne Türkmen resmiýetleri mundan ozal topyň Türkmen bölüginiň guruluşynyň tamamlananyny bütün dünýä oglan edipdiler. Taslamanyň häzirki tapgyryna ýetmek üçin biz 2015-nji ýyldan bäri köp iş bitirdik. Biz Türkmenistany öz işimizi tamamladyk. Indi biz Awganystany tüýüşýär diýip Euronews kanaly 2018-nji ýylyň 28-nji fevral güni topyk taslamasyna ýol başçylyk edýän ýokary wezipeli Türkmen resmiýeti Muhammed Murat Amanow sitirledi. 2015-nji ýylda düýbi tutulan taslamanyň Awgan bölüginiň guruluşyna 2018-nji ýylyň 23-nji fevral güni badalygy berildi. Döwlet mediýasy bu taslamanyň Türkmen bölüginiň guruluşyk işleriniň alınıp barylýanyny ýygyderli tekrarlap geldi. Ýöne onuň guruluşyna zerur bolan turbalaryň ýurda getirilişi ilkinji gedek döwlet telewizionyny görkezilýär. Azatlyk radiosu bilen gurrundaşlykda Merkez Aziýa boýunça ekspert Bruce Panier geçirjiniň guruluşyna zerur bolan turbalaryň ýurda inni getirilip başlanmagy barada garaýşlaryny beýan etdi. Saudi Arabistanynyň turbalary inni urudyp başlaýanlygynyň çen tutsok geçirjiniň Türkmen bölüginde köp iş bitirilmeýänligi bolýar. Ýöne hökümet öz bölüginde ähli işleriň tamamlananyny aýtdy diýip Panier belledi. Onuň inanjyna görä turbalaryň inni getirilip başlanmagy guruluşynyň Türkmen bölüginde şu wagtda çenli ören ujuýpsyz işiň alınıp barlandygyny görkezýär. Men ilki bilen şu ýagdaýy şüphe bildirýärin, ýagny aslynda Türkmenistan guruluşynyň Türkmen bölügini asla gurmandyr ýa-da ören az bölügini gurupdyr. Biz mundan ozal bu gaz geçirjiniň Türkmen bölügine değişli video şekilleri asla duş gelmedik. Aslında bilen Türkmenistan şeýle iri taslamalaryň guruluşyny telewizionyada ýa-da medeniýetde magtanyp ýyle görkezmegi gowy görýär. İş tamamlanan bolanyny biz muny bir ýam efirde görerdik, ýöne biz hiç açan muny görmedik diýip ekspert aýtdy. Onuň sözlerine görä turbalaryň ýurda inni getirilip başlanmagy taslamanyň Türkmen bölüginiň guruluşyny uly işleriň bitirilmänligini alamatlandyrýar. Ekspert proýektiň işe girdilmeli wagtynyň ýyda tüýsüriljekdigini çaklaýar. İlki başda bu taslamanyň 2019-njy ýylyň dekabr aýyna işe girdiljektigi aýdyldy. Soňra onuň wagty bir näçe gedek ýyda tüýsürildi. 13-nji noýabrda topyk taslamasynyň ýol başçysy Muhammed Murat Amanow Abu Dabide geçirilen halkara Neft gaz konferensiýasyna jurnalistleriň öňüne eden çykyşynda bu taslamanyň ýene-de 24 aýdan işe girdilmeginiň mümkinligini aýtdy. Şeýle de ol ilki başda bahasy 10 milliard diýilip kesgitlenen taslamanyň bahasynyň 7 milliarda düşürilýänligini aýtdy. Türkmenistan topykyň başlangyç tapgyryny maliýeleşdirmek üçin 2016-njy ýylyň iýun aýyna 45 milliondan gowrak pul serýeşdesini bölüp beripdi. 2015-nji ýylyň 13-nji dekabr güni Mar welaýatyna ýerleşýän Galkynyş gaz käniniň alkymyna uly dawara bilen taraplaryň ýokary derejeli resmiýetleriniň gatnaşmagyna bu taslamanyň düýbi tutuldy. Ilki başda peýda bolan medeniýet habarlaryna taslamanyň 2019-njy ýylyň dekabr aýyna işe girdiljektigi aýdylsa-da, soňra bu ýyda tüýsürildi. Uzunluğu 1814 kilometre barabar bolan taslamanyň 214 kilometre Türkmenistanyň 744 kilometre töweri Awganystanyň üstünden çekilýär. Bu geçirjiniň üstü bilen Türkmenistan Günorta Aziýanyň ýyry döwletlerine ýylda 33 milliard kub metr gaz iýermegi gözeňinde tutýar. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlygyň radio gepleşiklerini günde agşam saat 7-den 9-a çenli Aziya saat 7 we Eutelsat Hotbird 13B satelitler arkaly dinläp bilersiňiz. Bizi her gün agşam saat 7-den 9-a çenli Aziya saat 7 we Eutelsat Hotbird 13B satelitlerinde gözläň. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigimiň Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Türkmenistanda çana antenalary satuwdan aýryldy. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysynyň söýlerine görä, häzirki wagtda paýtagtyň ähli sowda nokotlary çana antenalaryny satmagyny besedipdir. Soňky ýarym ýylyň dowamında olar gizliň satylýardy. Sputnik antenalary esasan Aşgabatyň Gülistan, Summar, Altynasır gündowar bazarlarynda satylýardy. Häzir antenalary satmaýarlar, gadagan diýerler diýip Aşgabatyň bazarlarynda
antennalarında satıcılar bilen söhbetleşip bolan habarçymyz 20-nji noýabrda gürrüň berdi. Onuň bellemegine görä gadagynçylyk tövdegarlere dilden edilipdir we onuň bozulan ýagdaýynda temmi beriljegi şol sanda telekeçilik üçin ruhsatyň ellerinden alynjagy duýdurylypdyr. Habarçymyzyň sözlerine görä Türkmenistanyň paýtagtynda Sputnik antennalarynyň sowdasyna gadagynçylyk ýarym ýyl çemesi wagt mundan ozal çoğunludaky hususy jaýlardan antennalaryň köpçülikleýin aýrylmagyndan soň girizilipdir. Azatlygyň Aşgabatdaky habarçylarynyň aýtmagyna görä şu ýylyň fevral we mart aýlarynda çoğunluda 200 çemesi hususy jaýyň eýeleri öz howlularynda öz başda oturdan antennalaryny aýyrmaga mejbur edilipdi. Öňki häkimetler çanak antennalara garşy görüşini olaryň şäheriň görküni bozýanlygy bilen düşündiripdi. Emma çoğunluda antennalar howlularda we balkonlarda göze düşmeýän ýerde ýerleşdirilipdi. Olaryň köçelerden görünmeýänligine garamazdan aýyrmaga mejbur etdiler diýip habarçymyz aýdýar. Onuň sözlerine görä başda ýyl içinde has köp talap edilýän diametri 40 we 50 sentimetrlik kiçi antennalar gadagançylyk astyna düşüpdir. Olar açyk satuwdan ýarym ýyl mundan öň aýryldy. Soňky bir aý golay wagtyň dowamında diametri 1,5 metrlik çanak antennalary hem sowda nokotlaryndan aýrylypdyr. Emma gadagançylyga garamazdan olary satyjylardan sorap şu günküne çenli satyn alyp bolýardy. Olaryň ortaça bahasy 300 manat möçberinde bolupdy. Türkmenistanda 1990-njy ýyllardan beri ýylada arasynda çanak antennalaryna uly talap dowam edýär. Habarçymyzyň bellemegine görä şonda başta antennanyň bahasy 1000 Amerikan dollaryna ýetýärdi. Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylarynyň sözlerine görä ýurdun ýylaty çanak antennalar arkaly ýetasan Ursiýet we türk telewizioniýalaryny görýär. Ýurdun Serhet ýakasyndaky regionlarynyň ýaşaýjylary özbek, kazak we azeri telekanallaryna tomoşa edýärler. Şeýle-de Sputnik telewizioniýasynyň üstü bilen daşary ýurtlaryň şol sanda azatlygyň radio gepleşiklerini dinläp bilýärler. Türkmenistanda çanak antennalarynyň ýaşaýyş çaýlardan aýrylmagy 2015-nji ýylda köpçülikliň häsiýeti eý boldy. Häkimetler ýyladyň öz hasabyna oturdan antennalaryny aýyrmak boýunça hereketlerini merkezleşdirilen kabel telewizioniýasyna köpçülikliň geçirilmegi bilen hem düşündiripdi. Kabel telewizioniýasynyň bahasy hem soňky 8 ýylyň dowamında 5 hesse gymmatlady. Şu ýylyň iýun aýynda Türkmenistanda çanak antennalary ýok etmek boýunça resmi çäreleriň nowatdaky taphyr amalaşdyryldy. Bu gezek owy ýaşaýjylarynyň öýlerindäki antennalar goparyldy. Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylarynyň we çeşmeleriniň sözlerine görä antennalary aýyrmak boýunça çäreler bilen bir hatarda ýerli häkimetler ýylatyň arasynda antennalary gaýtadan oturtmazlyk boýunça ündebişlerini geçirdiler. Käbir halatlarda Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini dinlemezligi talap etdiler. Türkmen häkimetleri çanak antennalara garşy görüşiniň sebäbini resmi taýdan düşündirmeýärler. Synçylar bolsa bu gadagançylygy Türkmen häkimetleriniň ýylaty daşarky informasiýadan ilk nowatda hökümetiň adyna edilen tanqidi maglumatlardan üzüňeleşdirmek synanşygy bilen baglaşdyrýarlar. Türkmenistanyň öz milli teleradio gepleşikleriniň äklisi ýurdun syýasy propagandasynyň guraly bolup, ýurt ýolbaşçylarynyň şahsiýet kultuna hyzmat edýär. Gepleýär Azatlyk radiosu eferde habarlar günneligi bilen men ýogşan Nurwan. Türkmenistanyň döwlet dukanlaryna ýene çilim peýda boldy. Ol dukanlaryň ýeňse gapysyndan her gün ýerden 1,5 sagat çägini satylýar we derrew gutarýar. Çilimiň çäkli ýagdaýda hem bolsa satyga çykanyna begenen çilimkeşler onuň bahasynyň ýene gymmatlamagyndan nägile bolýarlar. 20-nji noýabrdaky maglumatlara görä häzir Aşgabatda 2 ýyl ozal kutusy 3 manatdan satylan iň arzan çilimler 30 manatdan satylýar. Bu çilimiň bir gabynyň döwlet kursyny 8,5 dollardan hem geçenligini aňladýar. Ýogsa ol bir adyň 25 manatdan, ýagny döwlet kursyny 7 dollardan gowrak bahadan satylýar diýip 55 ýaşyndaky Aşgabatly ýaşaýjy Azatlyk bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Türkmenistanyň çilimiň gytalmagy we çilim narhlarynyň ýygyderli gymmatlamagy temmäki önümleriniň sowdasynyň dol döwlet monopoliýasyna geçirilmegi, şahsy adamlaryň we hususy telekeçileriň daşary ýurtlardan çilim getirmekleriniň bir gadagan edilmegi bilen başlandy. Men minimal aýlyga ýaşaýaryn, ýagny 715 manat aýlyk alýaryn. Çilimiň häzirki bahalary meniň aýlygymyň 4-5%-ni barabar bolýar. Onsoň çilim bahalarynyň meniň maşgala büdjetime nähil agram salýanlygyny özüňiz göz öňüne getirip beriň diýip 60 ýaşly Aşgabatly ýaşaýjy Azatlyk radiosyna aýtdy. Onuň sözlerine görä çilimiň gymmatlamagy ýaşy bir çene ýeten adamlara, pensionerlere has agyr düşýär. Men 40 ýyldan bäri çilim çekýärin. Goýjak boldum ýöne çilim çekmesem
hem saglyk ýagdaýym yaramazlaşýar diýip 70 ýaşyndaky pensioner mere dagy azatlygyň habarçysyna öz ýagdaýyny gurrun berdi. 2016-njy ýylyň ortalaryna temmäki önümleriniň söwdasy dol döwlet ygtyýaryna geçirilip, soňky 10 ýyllyklarda görülmedik çilim gıtçylygy we gymmatçylygy başlanandan soň Türkmenistanda çilim çekýänleriň sanynyň görnötüň adalan gaýdylýar. Ikinci tarapdan döwlet söwdasynyň çilimkeşleri çilim bilen üpjün edip bilmezligi ýurtda temmäki önümleriniň gara baglarynyň emele gelmegine, döwlet dükanlaryna çilimiň hususy dükanlara geçirilip çilimden uly pul ýasalyp başlanmagyna alyp geldi. Bu ýagdaý 2016-njy ýylyň 2-nji noýabryna prezident Berdimuhammedow hem gytaklaryny tasdiklady we çilim spekuliantlaryny ýok etmek talabyny keserdip goýdy. Emma muňa garamazdan Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň berýän maglumatlaryna görä, çilimiň hususy dükanlarda has kymmat bahadan satylmagy dowam etdirilýär. Yerli synçylar şol sanyny döwlet dükanlaryny işleýän satyjylar bu ýagdaý çilime bolan isleg talabyň ýokary bolmagy, satyga çykarylýan çilimin möçberiniň has az bolmagy bilen düşünýärler. Ikinji tarapdan hökümetdäki anamdar çeşmäniň sözlerine görä, çilim gıtçylygy we gymmatçylygy belli adamlar üçin bähwitli bolup durýar. Maglumat üçin aýdylsa, çilimin we spirtli içkileriň söwdasy Türkmenistanyny öňkü prezident döwründe hem girdejil ýer hasaplanýardy we bu söwda Sapar Murat Niýazowyň ogly Murada ýa-da soň uzak möhletli türme tutsaglygyna hökm edilen biznesmen Murat Agaýew degişli boldy. Sud dokumentlerinden belli bolmagyna görä, Murat Agaýew Sapar Murat Niýazowyň baş jan penasy Akmurat Rejepowyň howunarlygyny işläpdir. Soňra Türkmen türmesinde ýok bolan general Rejepow berilýän maglumatlara görä temmäki gaçakçylygyny günäl tapyldy. Deňeşdirmek üçin aýdylsa, Türkmenistanyňky 7-8 dollar bahasyndan tapawutlykda Gazagystanda häzir Amerikan çilimleriniň bir gaby 85 sentden satylýar. Türkmenistan'dan Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizliligini ýokary derejede üpjün etýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 milyon gezek peýdalanylyp petiklenen saytlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň. Azatlyk radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda ýydarlar. Gepleýär Azatlyk radiosy. Türkmenistany gyşlamagy gelýän ýabany guşlaryň, goňşy ýurtlardan sowukdan gaçyp gelýän saýgaklaryň arkaly awçylar tarapyndan köpçülikleýin wagşylarça gyrylýanyň hakyna habarlar gelip gowşýar. Azatlyk radiosynyň odal hem habar berýäli Türkmenistanyň soňky döwürde ok där tapmagyň, aw tüpeňlerini satyn almagyň uly problema aýlanmagy sebäpli awçylaryň sany ýyl-ýyldan azalýar. Emma muňa garamazdan awçylar jemgyýetiniň agdasy bolan adamlardan ok där bermeselerde agdalyk töleglerini almak dowam etdirilýär. Ýurtdaky awçylyk dükanlarynyň tas hemmesiniň gapysyndan gulp asylgy dur diýip Azatlyk radiosy bilen anonim şertde gürleşen 50 ýaşly Balkanly awçy aýtdy. Şol ruwatda awçylaryň ok där ýetmezçiligi ýurtda aw guşlarynyň, ýaban keýikleriň we saýgaklaryň erkin, aga ýany köpelýänligini asla aňlatmaýar. Ok därini ogryn ýol bilen alýan adamlar bar. Olaryň degişli daralarda arkasy bolýar diýip awçylar jemgyýetiniň başga bir agdasy Esengule trawynyň 45 ýaşly ýaşaýjy serendi. Onun sözlerine görä häzir Esengule trawyny deňiz kenarlaryna gyşlamagy gelen guşlar diňe belli adamlar awlap bilýär. Olar esasan güýç guruluşlaryna, häkimiýetde dosýar, hostar bolan adamlar. Onsoň olar 5-6 sany kiçi motorly gaýyk bilen deňze girip Esengule kenarlaryna her gün wagşylarça guş tüpeňläp 500-den 1000 çenli ýabany guş awlaýarlar diýip olaýtdy. Şeýle ýagdaýda awlanyp soň satyga çykarylýan guşlaryň aglabasy barak, ýaşylbaş ördek ýaly guşlar bolup, olar yerli ilata satylýar. Başga da bir üýüşip ýatan azy awkat bolman soň arkaly awçylaryň awlan guşlaryndan satyn almaly bolýar. Olar agramy ýarym kilogram ýa ondan az bolan guşlary ardan bolanyny 40 manatdan satýarlar diýip Esengully awçy Azatlygyň Balkandaky habarçysyna gurrun berdi. Gaşlamagy gelen guşlardan başga gazak tekrarlarynaky gazaply sowukdan gaçyp gelýän saýgaklaryň hem ýüzlerçesi Türkmen topragyndaky arkaly awçylaryň wagşy awynyň pidasy bolýar.
Balkan vilayetiniň Demirgazygynaky Çölüňňry, Begarslan we Daşoğul vilayetine çenli udayan Gaplaňyr töwereklerini Gazagystanyňky sowga çydaman gelýän saýgaklar köpelli. Emma bu janawarlar köpçüliklerin kırgyna sedewar edilýär diýip adynyň aýdylmalygyny soran polisiýa ofiseri Azatlygyň habarçysyna aýtdy. Onun sözlerine göre olar saýgaklaryň gele-gelmäşe köpçüliklerin aglanylýanlygyny eşitip çöle baranlaryny öňlerinden bir suw çekýän maşyn çykýar. Görsek, ol maşynyň suw sordurýan ışlangasynyň dakylýan ýerinden gan zoralany bakýar. Maşynymyz ýerine dolap suw çekýän maşynyň ýerinden ýetdik. Olar 3 adam bolup 43 san saýga aglap gelýän ekenini polisiýa işgär Azatlygyň habarçysyna görüň berdi. Britaniýada ýerleşen Fauna and Flora International guramasynyň Ewraziýa regional direktori Paul Hotmanyň maglumatyna görä, saýgaklaryň sany 1990-njy ýyllarda 1 milliona goloý bolan bolsa, häzir olaryň Gazagystan, Orsiýet, Özbegistan we Türkmenistan topraklarynyň umumy sany 50.000 tögereg hasaplanylýar. Azatlyk radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyle ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepiliyet edýäris. Qadirli dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündüligi gepleşigimizi geçirip guturýarys. Azatlyk radiosynyň tolkunlarynda galyň.